بسم الله الرحمن الرحيم Hamim müteşabih ayetlerdendir. Ol Hudaý bilen Hazreti Resul-i Ekrem'in arasındaki esrarlardandır. Vel kitabil mubin. Qasam bolsun bu roşan bolan kitaba. İnna enzelnahu fi leyletin mübarekeh. İnna kunna munzirin. Tahqiq biz nazil etdik Kur'an'ı mübarek bolan gecede. Tahqiq biz qorqudýandyrmyz. Fiha yufraku kullu emrin hakim. Şol gecede her bir muhkem işlerini yazılıp joda ediler. Emran min indina inna kunna mursilin. Öz tarafımızdan hukm bolup tahqiq biz rasullarını iwerýandyrmyz. Rahmeten min rabbik innehu huves-semi'ul alim. Sen perwerdigarından rahmet bolsun diýip tahqiq sen perwerdigaryň eşitýän we bilýän zatdyr. Rabbis semawati vel ardi we ma beynehuma in kuntum muqinin. Asmanlaryň we ýeriň we şolaryň arasyndaky zatlaryň perwerdigardyr. Eger siz kabul etseňiz. La ilaha illa hu yuhyi ve yumit. Rabbukum ve rabbu abaikumul awwalin. İbadet ederge hiç mabut ýokdur, meger şol bir Allah bardyr. Şol dir eder, can berip we öldürer, janyny alyp. Siziň de we siziň ata-babalaryňyzyň da perwerdigardyr. Bel hum fi şekkin yel'abun. Belki kafirler bu aýdylan zatlaryň barasynda şekdedirler, bu oýnaýandyrlar. Fertaqib yawma ta'tis sema'u bidukhanin mubin. Pes indi siz muntazir bolun, ol güne ki şol günde asman tüse getirer. Yaghshan nas hâzâ azâbun alîm. Şol tüse adamlaryň hemmesine şamil bolar. Şudur güýçli azap. Rabbena kşif annal azâbe inna mu'minun. Kafirler aýdarlar, Hudaýa bizden azaby göter we aýyr. Tahqiq biz iman getireyli diýip. Anna lahumuz zikra ve qad ja'ahum rasulun mubin. Olar ne tariqa nasihatni kabul etjek? Ve halan nike şolarga haqqy aşkar edip beýan etýän rasul geldi. Thumma tawallaw anhu ve qalu muallamun majnun. Ondan soň şolar şol rasuldan ýüze vurup kabul etmediler. Bu aýtdylar, rasul diýäniň özüne tälim berilen mejnun kişidir diýip. İnna kâşiful azâbi qalîlâ innakum âidûn. Tahqiq biz azaby biraz aýyrars, ýene de siz awwalky kafirligiňize öwürlip barýandyrsyňyz. يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون. Yad et oluny ki biz şonda kafirleri gaty gereftar edip tutarmyz. Tahqiq biz intiqam alýandyrmyz. وَلَقَدْ فَتَنَّا قَبْلَهُمْ قَوْمَ فِرْعَوْنَ وَجَاءَهُمْ رَسُولٌ كَرِيمٌ. وتحقيق biz Mekkan kafirlerinden ve müşriklerinden odal Firavun ve Firavun'un kavmlaryny imtihan etdik. Ve şolarga fiýlegli rasul geldi. أَنْ أَدُّوا إِلَيَّ عِبَادَ اللّٰهِ İnni lekum rasulun amin. Ve aýtdy Hudaýyň bu bendelerini maňa beriň. Tahqiq men size iýerlen rasul